öz yurdumuzy, halkymyzyň durmuşyny gowlandyrmak üçin bir-birimizi görmesek öňe soňa bolmaz. O barada söz ýok. Hawa. Ýöne görýäň bizde anam ýok, entägem. Sebäbi men gowşut seni gaty görme, zawoşny ondan mundan eşitdim, gowşuda pul töleýärler. Ýokarrak başga ýurtlarda ýaşaýan pully adamlar pul töleýär, şoň üçin işlemen şul nemäni ýöretýär zat diýip eşdýän Dursultan Duralma, bar. barma, Ene durum eşitdim. barma. Bırak. Ýok. Men sen düşünme, men sana Yok yok ýalňyş dur. Gapçığım orkozu. Hemen men gapçığım şu. Hemen gapçığım şu var. Teredin vatandaşlar açık korkodu içinde näme var. 20 lira pulum var. Dur 20 lira pulum var. O zaman bir gidene min ha manadım ma. Türkmenistan'dan Alkay'dan yanım bilen çık Alkay'dan ola min ha barca manadım. 20 ne 50 manat torok dolun bir 10 manadım. Vallahi yadigarlık deyip. Yine görüşümüz ýaly içinde başga zat ýok. Yine bir tane para var amma inha. Görüşümüz ýaly. Inni başga näme? Yine sen bir gaty tane görme. yok dur men kapçığımda olmaly pul bu niýede götüren başga. Yine İstanbul kartım var. İstanbul kartım var. Yine kimligim var. Kimligimi täze aldım. Haçan aldım diýin? 26 nol var. Beredin. Ýakynrak görkezsem görünýärmi? 26 nol burada alypdyryn. Teredin. 23'üne geldim. 26'syna da başvurdum kimlige. Şu kimlige 3 günden soň başvurdum. Men gelip men bir ay soň başvurulýana niýetim şu taýda galmak bolsa şu bir aýynam ulanjak men ondan soň insan kuwuna başvurjak niýetim şu taýda galmak bolsa men şonu 23'üne gelip 26'syna başvurmadymda inni kaýyn 20'lerine başvururdum. Dogry däm şu bir aýam ulanoýun diýip dogrymy? Men olin geldim dänim 23'üne gelibem. 26'sına ýen başvurdum. Sebäp diýdim meňem niýetim şu taýda müdümlük galmak däl o vatandaşlar. Ondan soň. Gowşu, Ha. sen Inha bir sanak viza kartym bar. Viza kartymyňa zada ýaranok. Gelemde bir 200-250 dolar pul geldim. Ne bir sanak viza kartym bar. Muňam içi boş ýatyr. Dubaydan alan viza kartymy. Dubay'ınki, ana Emirates NBD diýip ýazlandyr. Ene. Emirates'iň nemesi. Biram şu taýdan gelemden soň açdyran neme amma. Näme şoň ady? En para. En para. Şoňa bitinde 300 lira pulum bar vatandaşlar. 300 lira pulum bar. Inne mundan başga da inhada Dubay'ın kimligi. Dubay'a da wara perewotçuk bolup gaýtdym. Inha pulum kän bolsa ine şok. Hediýe karty bar vatandaşlar 100 lira. Şunam Dursultan berdi maňa. Şunam Dursultan berdi maňa. İçinde 100 lira var arada kösönüp gördüm bolýan sen kösönüp göreniň bilýän diýip maňa hediye kart şu 100 lira çenlik pakup gedip bolýa diýip maňa beren karty. Indi kimiň näme soraw berilýär. ne men käseret leýsem o arasında bir manat görnýär. O da başga zat, başga zat ýok. Eýteret men wara şeýle urda atla türkmenlerde da men ýa-da diýsem de men birazjyk paşyrdak görlesem mara ynanjaklar gaty käne dogry maýdan. Çalyp paşyrdap şeýle men şunu başarýan, muny başarýan türkmenem bilýän şonu ýa-da atlar gowy. Sebäbi montajda ýaşap öwrenen-de, bilýän? Birazcık paşırdatan da bile bizde olur. Dur, Ben dur men Sultan girecek TikTok'da diye men çıktım. bolya borç kaç. Biram TikTok'umda menin guruluşu iş edip duran videom vardır. Biram elim pilli gületip duranım vardır. Men tanıyanlar bilýär ön kıyaş akaydınlarımdakiler. Men 100 lira, 150 lira için günlük işledim hem. Kim takışta näme diýdi, näme goýdy, menki wara, dogry aýtsam çok da tın yani. Gowşut sen gaty görme, dosyada düşman kesede ýa. Men Bilýän, yo aýtsak eşlerimi bolýar. aýtdym. Aýtdy. Ýok sen
Dusya sen sesin yok Dusya. Doğuncum, Dusya sesin yok. sana Täze bir Dusya. Hmm. Doğuncum, sana plan dedim Ha mi? bak 10 liram da varmış burada. 10 liram varmış. Burada 20 liram var. Kartımda da bir 300 lira param var. Zenginim abi. Şu at, şu at Dusya var ha. täze bir Dusya sesin yok diye. Dinle doğun, şu at. Birini günahkar ya, birini samimi yok. Diýendirler yo düşünýän saňa da düşünýän diýendirler ya. Dur Sultanyň kösen pörünü men bilýän, Dur Sultanyňa möýüne puly berip bilmänini bilýän. Men öýüme şüýle geçip bara zordan $50 pul urutdum. Öýdäkiden sorapdylar. Din, Zordan $50. din çıksın deyip yazayanam ba. Meneme birini görmedim. Ses Ha, gelýän Dur Sultanyň. adalet dostum benim. Gepläýin gelýär sesim häzir. Gele. Ha, Seyfi açtı ya. Nuri Seyfi açtı olsa. ya, değil mi? Dur zaten. Seyfi açsak E, açsak. Lişni menin ütköş görü nemem yok. Yönü men prost Sen işte Seyfi'nin bazen kim açsa yiyen var. Aa, Bilaýdylar ey. Hudaý bar ya dattılar o klin uysatyan. Näkili köseni pürşerde bir näçe adam bilýär. Hudaý bar o aýtma gep tapamok. Prosta aýdasym gelýär. Bolýa watandaşlar siz davolyny bolsaňyz biz hem davolyny diýip. İşime gücüme seredesim gelýär. Hudaý İstemeli bar olsa başga var ya. aýtma gep tapamok. sizler İstemeli olsa. sizler Eksperience etmeli olsa bilen başarýarsa şonu ýöne bizin şu meňe ilim barana o dogry maýda işe de zada da ilim barana. yakacağım Nuri. Hı. Siz Dur Sultan ve de Nuri. Siz näli kösenseňiz benim edilsizlerin deňine kösenir. Ben öňem kösendim. Sizin tek meni tanaňyz ok, ben tanadym gelenem ok baka. Ýöne dalneşim işimiz bir ýolda bolsa, men siz bilen birlikde kösenirim. Hiç içiňizi gysdyrmaň. Siz ýeke dälsiňiz. Aa, Doğru. bilen biri birimize podezrivat edip biri birimize inanmazçılık edip bara. Men Yine şu men aralarında dinle. etken Gülşen, provokasyyalar var bir da min. yine bular pul al Gülşen, ya deyip Gülşen. Dur Sultan, bir min. üstümüzden, Bir, başımızdan, yaşayışımızdan belli canım. Ne Doğuncam, demek birinin gepine inanmak ne mi? Belli o kimin kimliği belli. Doğuncam, bir min. Men eger şol pikiri içimde saklanyrsam şu wagt diýmezdim. Onda bir aklynda aýla. Hı hı. Yo doğru edýän öňe aýtmaly şular ýaly nemeler eşitýän zatlaryň doğru edýän adalet Hoş adalet geldiniz. diýe apa diýe apa Şaýda diýe şu goýsa ýanyň dinleýän güzel kene Dur gelegem. Sultan. Senin adyň garalamak üçin napример, senin adyň garalamak üçin senin minus taraplaryny gürletmek üçin konsulstwadan edil İstanbul'da elde Türkiýanyň konsulstwasyndan adamlar tutup gürletdirenlerine çelini meniň habarym bar. Türkiye, Diýmem, Türkiye ne etsin bizi? Türkiye ne için çağırdılar beni? Bu göç idaresine çağırıp pırdı pırdı denye yok, verdiler sadece bana. senin adyň garalamak üçin. Bir kısanak zapisam çykdy, onda bunda ona men eşitdim de. Ýöne o wagt men seni tanamamokdum, aslında bu zatlary kellämi agyrdamamokdum. Biz Men internet işte onu. Biz halkımız işte o. Benim işittim doğru. o bir jeňellik orkazda edip bir senin adyňa gara getirmek üçin senin üstüňde plan diýdiren adamlaryna çelli men tanaýan. Düşündüm. Ýasman pul berip. Düşündüm ağam. Ay bu arada ne mi diyeyim? Mene ertir ya da öbür gün nesip olsa işe başlayan görer de halkam. Şunça ettik. Pul alyan bolduk, satyan bolduk, celep bolduk, küntü bolduk. Bolmayan zadımız kalmadı. Mene gücüm kalmadı. Yine gözünün önünde hazır açtım. Şu gün gittim Ejeli mahkemeye ifade berip geldim. Sudum var diyen. Yine hiç kim soran yok. Duysa geçmiş olsun. Nekili sud ne boldu. Hiç kim aydan yok. Meselem de Goşta özü geldi gördü.
Me aytsalara boş boş gürün etýäňiz. Bu boş gürün etmek aňsat däl o näçe gezekden ber göç idaresi, mahkeme, göç idaresi ýadadım. Buların gepinden hem ýadadım, kynçylyklardan hem ýadadım. Görüň o näme Doğru. haliniz bolsa menden ne şu gün eçen yetti boldu ýadadım men. Ýolumuz Doğru. ak bolsun. Sen dinle, Doğancam, dinle, yakacağım. Sen şunça ettin, şonun için enceme senin vatandaşların indindi göz açılıp sana koşulup uğradı. Häzir Ay sen gözünü açandan tamam, gözünü açandan tamam tökmekler bu toran oklay köpsünün var ananmazçılık etmesi. Bolýa da, Ýöne bolýa mene da, häzir doğru. Indi elini Kemal çek, Aksel'in. indi elini çeksen äli olur. Başını başlattı da. Ay Indi bolmalam adam diýäniň näme diýe adam diýäniň etten o sawry bazady wa görüşe mene çekiljek diýem ok edip görün edernem mene dowam ederim bolun ýöne prosto adamyň bir sawrynyň wadyny bilsinler da her kimiň bar. Onun doğru. Onun doğru da. Kemal hoş Ama geldin. şimdi çekilip indice sizi golda uğradılar. Siz adamların pikirini doğru yola salma başladınız. Käbir ýalňyş gürrüňleri dinläp düzeldip olaram ýalňyş hereketlerini, ýalňyş sözlerini ýazmany azaltdylar. Indi el çekseň meň pikirimçe dogry däl öýtende. Eğer Indi halk isleyen olsa yine dusyan taparlarım, gayret et, indi gillenmeli aramlar dälmi? ol, yerlerim, halka bağlı bu zatlar. Yani halk birazcık isleyenliğini görkezmeli, onu yapmalı. Halkyň isleýäni şu. Herkim iliýalyk ýaşasy gelýär. Başga döwletlerde biz ösen ýurtlaryň izinden ylgamyz ok. Ýöne prosto nafsiba öz durmuşymyzy, sadece kizjik Hmm. durmuşymyzy öz özümize gelýär. Kemal hoş geldin, birazlar açacak mı? Kahvaltı etmeye gelen ya. Alo. Eştili haydi verin. Selamun aleyküm. Aleyküm Salam es. salam. Olmaýardyň, army oturdum tamam. Ya o bar olun sağ olun. Yol açylýar aeroportda gidýär, saatçydyň ama şoňa goşulýan üçin haçan gidýäňni? Onu näçede? Şonu bilemok siz şu TikTok'ta hava öneme habarlaşıp durun yani TikTok'u ilerlemeye devam edin. Bular aydarlar men bilemok onu diýip aýtdylar iýunun ýöne saat näçede näýelik çykýarlar näýel barýarlar onu bilemok. Onu tak aydar süýen ýaly etdiler da. Onu çok İlçixana gatnady, o Kim iki gatnady ilçixanadan torp bolmada. Goşut kim aýtdy? Yine maçya Murat Hekim diýip bir oğlan geldi şol aýtdy. Bida diýdi hakymy talap etse o diýdi işdenem midar doýdum diýdi özüme bilim dedi grija wa diýdi. Haçan niýene diýdin han ha bilen garaşyp durmalay diýdi işinden emeklenjinden hem näme diýdi wak şey o diýdi öýüňizdekilerden geçen näsiňiz a mena gitje o ýa doýdum diýdi garas talap etsek de oturjak diýdi. Yani galanam ana halkyň isleri bolsa da men pikirimçe Adalet kaýş etdi de, kaýş eden ok, ýöne diň çyksyn diýdi de, men çykyn adalet gelsin. Bolýa. Doğru. Bolýa. Yani şolar ýalrak şu wada Kemal yani aýdanlar şon ýaly intak ýene aýdar siýdiler de sagat näçe barýarlar, nähilek barýarlar. Yeni bir oğlun Aymrat diýip bir oğlun we olam çykdy da men diýdi günlügün aşa diýdi aeroportda bark gidip gelip durny turistler karşılayan idi. Ýygyňyzdan barsam diýdi suw çörek bol bol ýeter diýdi. Ne gollaşýarlar men degenýän dogry maýsam. Ne begenýän direkt birden şunlar ýaly. Kyn günüň ýanyna bolup gollu berýändan görmek meni buýsandyrýar türkmeniň şeýdip bolmanyna garada duran oktar edip duran ok. Hemme biriniň derdi hemmemiziň derdi bolýar da. Onuň näme hak hukuk talap edýär, ýani öz gitjek diýär men ýa.
ol e, birine gumbolýanok, biriniň işinem tankid edenok, siýasat bilenem işi ýok. Men niýe ýoluň açylmagyny talap etjek diýdi. Onam diýdi, "Sen ekrandan ýetiräýin" diýdi. Sebäp diýsen bäri ýaňy 50, 60, 70 adam girýär, eşitsinler, eşitsinler diýip sen efiriňden aýtjan diýdi. Ýa. Meniň ädirlikçe şol planlarym bärde-de etjek bolýan, goýjak bolýan işlerim bar. Onam ýakyn wagtda siz hem eşitersiňiz hem mäňe nekip bolsa. Onuň nasaram menem gollaýan olur. Men hakykatdanam ýollaryň açylmagyny isleýän, men öňden ýaram çykyş edip görün. Ýöne men arada şu konsulstwa baramda da aýtdym. Siz diýdim, näme üçin diýdim, sizden diýdim bir talap etjek bolsaň ýa bir aljak bolsaň hökman siz bilen goklaşmaly diýdim-de. Hökman siz bilen uruşmaly, hökman siz bilen söwüşmeli, ardalaşmaly diýdim. Siz näme üçin şu derejäge getirýäňiz diýdim. Halka diýdim. Yani o zaman söwüşüňden soňam sen barmaly danym, ýurda barmaly danym. Ýene de birine hasap bermeli. Sen näme üçin gok etdiň, sen näme üçin şuny azad etdiň diýibem ýene birine men hasap bermelidim. Men öňe aýdyp gelýän Türkmenistanyň şol sistemasy her wagt şeýle. Seni ilki dogry ýolly ýörärýär mümkinçilik beren oklar, ýalňyş ýoly tekleýärler. Ýalňyş ýoly teklenden soň o ýoly girenden soň sen näme üçin ýalňyş ýoly girdiň diýibem sora berýärler. Menem diýene däl diýdirene seredin. Söwgene däl söwdürene seredin. Kim söwdürdi? Kim diýdirdi? Kim bizi şu ýagdaýa getiren bolsa şunu beredin diýen meni. Onu siz halkyň hakyny wagtynda seretmeli. Keniňiz arşikaýatyny diňlemeli. Keniňiz men özüm diýdim size diýdim saýk gelip bir gedek bir arda ýazdymmy diýdim. Edil şu ýazan ardam meni arady TikTok'da kap berdim. Edil şular ýaly 2 sany ardany diýdim Dubaýda da ýazdym men diýdim. Näme üçin ardalara jogap beren dok diýdim. Haçanda çykyp diýdim birda bir ýaňam bol diýdim siz näme üçin şular ýaly gurlaýaňyz, näme üçin efire çykyp şeýtdiýäňiz diýäňiz diýdim. Başga wykat goýuň da diýdim, wykat goýuň da diýdim. Ha o men diýdim näme ölenme garaşyp oturaýyn onu diýdim haçan men ölsem jaýlarlar da diýip. Öljek gelmeniň soňky götüm berede tagam hopla adam kim diýä ýitirer da diýär o adam diýär. Bu şu derejä gelem soň men maşgalam üçin görüşmäýänle näme üçin görüşeýin? Maşgalama duşma üçin görüşmeli. Olaryň geljegi üçin görüşmeli. Şoň üçin men nemede konsulstwada da aýtdym, siz diýdim başga çykara goýmadyňyz adamlara diýdim. Onam siz özüňizden görüň diýdim. Innem diýdim ederin diýdim. Innem mundan öýlägem dowam ederin diýdim. Elimden näme gelýän bolsa. Hada men baramda wiçi olaram aýtdy ýani biz diýdi senden gorkup ýa-ýene edip duram da ko diýdi ýani seniň bolmanam ýani guşun ýaly gönümmel gapydan gelip aýtmaňyz bize gaýtam gowy diýdi. Gönümmel gapydan gelip aýdan oklaram derslerini biram diýdi bir giden maşenlikler bar diýdi arada diýdi ýa konsulstwaň işler pul alýarmyş, näme etýärmiş diýip diýdi. Ha men ne diýdi bir giden telefon numberlary bar. Aňarygan berdik şu informasiýalar diýdi. Ay men konsulstwada tanışymma diýip ondan pul alýarlar, bundan pul alýarlar soňam diýdi. Adamlaryň özleri gelýär-de diýdi. Men şuňa pul berdim, men muňa pul berdim diýip berler diýdi. Arşykaýda düşüp diýdi. Bermesinler diýdi. Berendirlerem, alandyrlarem men konsulstwaň işlerleriniň akçy ýüzü diýip hasaplamak. Sebäp diýsen olaňam içinde newsemma, olaňam içinde şu Türkmenistanyň sistemasy otýur kellesinde. Bir bolmasa bir gelýär daha näme üçin berýär $500? İçi tap berýär näme pul gazanmana gelen adam näme üçin pul paýlasyny men gok etjek gelýär men ine şular ýaly ýigrenji boljak gelýär men efire çykjak gelýär ýöne pul berjekdi diýär men bir gideýin men bir öz meselem bir çödeýin üýme bir baraýyn nip berýär orgulu berende näme üçin berýär pul bolmana hi sen beresiň gelýär eşek ýaly işläp bir ýarym ay alan puluňy alagadan birine beresiň gelýär beresiň gelen o hiç kimden beresiň gelen o sen ýöne şoňa çykalga goýaň ok şol bermäne mejbur edip goýýar. Onun soňam näme üçin berdin? Türkmenistanyň hemme sistemi şon ýaly. Hemme ýerde de şon ýaly. İşe girjek bolsaň ýöne işe alaýan oklar pul berseň alýarlar, soňam näme üçin pul berdin? Şol para horlukda diýä alan adamy on jenaýatkardy, günahkardy onu indi berenem günahkar etdiler de. Täze madda bilen goşdular da
Şu berenem deň derecede günahkar edik koydular. Oho, din duk bolmadan beren adam samsyk däle pul berip näme kimin pul berese gelýär işe girmek üçin. Samsyk bola 60 milyon berip soňam 4 milyondan bir ýyllap işlemeli ol. Bir ýyllap işlemeli şu beren puluny ýytyn aljak bolsa. Ya adamlar ýöne samsyk ýerine goýýarlar da, onuň gaharyň gelýänsoň. Sen onu bu işni egzamin edip çık al, hökümeti. Näme üçin egzamin edip çık alan ok? Türklönkäli KPSS diýip bir sınaw egzaminleri bak, kamu personeli seçme sınavı bak. KPSS ady üstünde kamu personeli hökümeti işgär saýlananda egzamini salýarlar. Sen hem et şonu egzamin, hani şu wagtda çen niye keçe egzamin edip işgär aldyň sen? Ýok, hemmesine hem Aşgabatda barmaly. Şotaýda gül bol, garawul bol. Ýene hökümetiň içinde bermeli adamlar pulunu vermeli, doğru mu? Barmaly. Pul vermeli, soňam işe başlayan, sen pul verdin diýip ýam sen dymyk gezmeli, seni ýam gürlemäge de nemeden oksa, sen pul veren adam bir düzgünçilik bolsa da gepler bilen oksa, seni ýam beren puluny tak alan ok, aýlyk işlep almaly. Ana diňe şol niyetinde go adam menden prezident bolsam pul almaň öňüni ýapmanmy? Men istesem yapmanmış onu. Yaman o yapar. Mesele o. Ödleri pul alýar var. Ödleri pul alan pul alýany yapar mı? Soda. Gücük dişler mi? Dişlemez. Ödleri pul alýar. Organ işgärinden tut devlet işgärine, bankasyny şu var ýol süpürýärine çenni. Pul vermeden Türkmenistan'a näme iş edip bolýar? İşin kök bolýarmy? Hiç edip bolýar. Hiç. Konsolosluk pul alan ok diýerler. Bu kim aýtýar konsolosluk pul alan ok diýip? Konsolosluk maňardan şu Türkmenistan'a yetişip gelenler olur pul almalı olur mu? Şimdi öyle bizim orada öyle bir şey yönetim var ki çağa küçüklüğünden bir ilk başta verilen terbiyede hem korku veriliyor. Küçüklüğünden hem çağa korku veriliyor. Devletten korku. Devlet sanki Allah'tan korkma ama devletten kork. Öyle psikolojik baskı veriyorlar. Ayrıca ne iş yapacaksan yap, rüşvet vermeden hiçbir işlem yapamazsın. Ben bugünkü gibi sözümün arkasındayım. Rüşvet vermeden ne iş yapmak istersen yap, dolduracağısın ver ondan sonra istediğini yapabiliyorsun. Atı doğru. Şol arda neme korrupsiya koşulmasın yani koşulan adama etikler şikayet edeymesin diye. Son şunum arda neme beren adamını günahkar edip koydular. Şolama şikayet edeymesin diye. Yani öyle bir şey ki bütün her şey daha da korrupsiya. Ben geçen gün video paylaştım, gördün mü? Profilimde. Barmut yankı lividi mi? Sen täzeden gele ilvi. Täzeden gelen yaňlan ya sesin olmasa. Aýdy ber. Milisiyeler pul alıp hem yetimler tutýar. Şimdi Erşuman Türkmenistan'da KGB'nin ulusu yetimler var. Yetimler tutýar diýip onam çekenem yine olardan biri. Maňa geldi şulalak diýip yetimler tutýar. Sonrasında video çekenem biri ama saklı bir şekilde video. O normalde video çekildiklerinden böyle öbürkülen haberi yok. O şekilde video çekti. Ve o videoyu hiçbir yerde göremezsin. Ben paylaştım. 2 tane video vardı. Ben kendi profilimde paylaştım. Öyle bir şey ki. Yok. Türkmenistan'da rüşvet var ya. Babası dönüyor. Babası. Yok rüşvet yokmuş. İlmen çıkarmasam bolan ok bilem ok telefonunda bir zat barmy näme sen gelýän ýaňlan başlaýar. Doğru aýdýaň Rüstem, ýani meni şu wagt görýäň ýaman arkaýyn gürleýän diýe. O biz sesini de maşgalaňam Türkmenistan içinde azar berýärlermi diýip soraýar. Berýän oldy berenni görjek howunny. Men kösenmejek bolup kösendim şuňa çenni. Inni men kösenjek. Men kösenjek, men özüm kösenjek. Men maşgalaň eýesi men, öz maşgalamyň eýesi men. Men şonu men göreli köseýäm kaç bolar. Görjek men şeýle köseýbilýän bolsalar. Ýöne kanundan çıkamok, birini bu grajat edemok, birini
Eröt zat edin dip zat aýdam, o kanundan çykmaň diýen, hakyňyzy ýöne talap edin diýen. Gayet doğal hakkımız zaten. İnsan gibi Yani, yaşamak bizim hakkımız değil mi? Gayet yani. doğal hakkımız. İnsan gibi. Uy. Öyle bir şey ki saat 9'dan sonra Edir Şumal saat 9'dan sonra yola çıkmak bolonu. Normalde de aynı zaten. E, Devlet başkanının istediği şey oluyor, istediği şey. Akrabalarının istediği şey oluyor. Ama nedense normal bir vatandaşların istediği şey olmuyor. Olmuyor. Ana, olmaz. Çünkü vatandaşın değeri yok. Değeri yok. Vatandaşın kımmatı yok. Değeri yok. Kımmatı yok. Bilmiyorum. Allah sonumuz hayır etsin ama gidilen yol değil ama. İnşallah düzelir. Yol değil. Ya düğünüm ayttım o men vatandaşlar men bir hopu görýänne vatan diýilýänlerden hopu näme üçin gidip barýar diýsene vatandaşlar. Bilimli ýaşlar bizim ýurdu dolandyrmaly. Şo ýaşlar muştaýdaklara gideti gelen ok. Üstesine Türkmenistan içindäkilerem çykyp gelip otur bäri. Ýol açsa Türkmenistan boşak galýar o. Pikir edip göre onun yine beýaşylar näýelik bolar. Beýaşylar so ýurt näýel derejäge geler. Bilimsizler oturup birini ýerler diňe bara gıýbat ederler. Oň üstüne açarlar. Oňa şatyr diýip gotur diýip birini tiri paradan güýçlendirerler de bara ýurdu wapşe ýaşanma diýerler ederler vatandaşlar. Şo ýurdu düýdüp bilsek şo taýda ýaşap bilýäs. Düýdüp bilmesek wa hiç ýeňe de maslahat berem o ýaşarýar ýurt bolanok şo taýda men size aýdaýyn. Garansiýa berýär. Ýaşarýar ýurt bolanok düýetmesek şo ýurdu bara hicimde de ýaşaýyş ýok. Çağalamyza wapşe gelecek ýok o taýda. Gelecek yok. Sağlam. Gelecek hiç yıl garanti. Şu ara yurttaşına okak gelenler veya Türkmenistan'da okudun. Men öz yeğenemden hem okak gelenler var. Diplomunu işletmek için anlarda Türkmenistan diplomunu işletmek için iş yapıyorlar şu an. Pul yapıyorlar. Ne için bu şekilde yapıyorsun? Sen sonuçta 5 sene 4 sene yurttaşına üniversite okak gelmiş. Yurttaşına edişmanı Türkiye'ye gel. Türkiye'de işleyeler. Ya başka yurda gidip işleyeler. Sonuçta hökümet çinolukluğun içinde bir sancak vatansever çıkmazmı? Bir sancak adam vatanını sevmezmi? Şolun içinden geley şu men olumlusunu bilimlisine malayın o saksim tupo yedik koymayın o sistemanı birazcık bilimlisine malayın iş başaryanına malayın diýmele. Onam diýen oklar abylar. Olur. Tupo koyuyorlar ki. Türkiye'nin bir namalan oklar o Türk sistema var. Türkiye'nin bu Türkiye'nin wapşy alan oklar. Men näme günäme hawa siz uğradyňyz zara uğratdyňyz Türkmenistanyň hökümetine diýär. Uğradyňyz 99-njy ýylda men şutak okuwa geldim. O wagt agoýla wagt Oğuzhan Üniversitetiniň dekany bolup gördü. Şoň dekan kada baryp salamlaşyp gaýtdym ýaşuly bilen. Seýlegim, hormatym, uly sebäp diýsen pikiri, düşünjesi ýerine adam şol. Bardım, oturup salamlaşdym, ýenetdim. Şondan soň onam o işinden aýrypdyrlar. Neyse, bizi uğradyňyz, şolara aýtdy. Ine size diýdi hökümet garaşýar, size watan garaşýandyr ýaşlar diýip Ankara'da aeroportdan gonamyzda. Size diýdi ýurt garaşýandyr, gowjy okan, gelin siz diýdi Türkmenistany işlemeli, Türkmenistanyny ösdürmeli ýaşlarsyňyz. Zat diýip şeýle ugodun gurulap bizi içimizde kalkındyryp goýberdiler da. Geldik ýydymyza, o Türkmen başy watda. Gaýdy gelemizde 99-njy ýylda. Ýydymyza geldik. Gelliňmi diýanam ýok, itmi diýip adam tutjanam ýok. O barsaň aýtam näme üçin geldiň? Näme üçin hani iş seno men $400 konvertatsiýa berdiň. Samolýoty 50% skit getdirdiň. Biz okuwçy wagtymyz. Ondan soň apşyjit mutdy, stipendiýa berdiň. Bir giden rasxod etdiň sen bize. Menem watan üçin işlejek diýen bardym ýdyma. Aldyňyzmy? Ýok. Öz haramzada şaýkalaňyz bilen bile oturduňyz da wara ýurdy gana gan çaýkap gaýtam halky wara daşar ýurda gaşarýalyk etdiňiz. Kan çaykatları yurtta var gerçekten yaşanacak bir normalde gerçekten yaşanacak bir ülke ama yaşanacak bir ülke yapmadılar. Bilmiyorum nasıl olacak gidişat ama hiç o zaman iyiye gitmiyor. Allah sonunu hayırlısı. Agam şoň üçin dolar galýa. Şoň üçin men telekeçiler tanıyan Türkmenistanyň içinde, Maryň içinde şolara mara
Zavodçuklar, zatçıklar bağın şonu yapıştırıp ay ortada goçaytak mı kak ya yine uruyurdu gidaytak mı kak diye oturuyorlar ho. Biznesin şu baş sapsim işlemene mümkünçülük veren oklar diye yönü sorup batırlar diye da o gerek bu gerek teadil bolar teadilin çıktısından bulon boyunu prezident gelen prezidentin onu oylayan gülçülük raskotlaran bulon oyunu pul gerek bolsa ketenek tavuk gal hasaplayalar. Men ondan şu Tamam. zatlar görüp men firma çarma o yurtda. Men häzir öz kellem ýerine bolup men firma çarma o taýdy. Meni aşakken men şoňçunam Krasnov. kim yapamdan soň diňe aýlykly işlek gezdim. Aýlykly işlejek işleteme bagmoda şona metçekkerlik gezdim. Krasnovodda muallimlere yılla 1,5 aylığı kesilýär. Yılla 1,5 aylığı Krasnovod'a giden olmadı. Krasnovod'a gitti hesabında. Hmm. Näme şu kesilýär? Krasnovod'da Havada gitti diýip. Ama giden ok mu oğlum? ya Biz Türk okan balyada vaatımız kurulur. olmadı. Biz okan vaatımız vardı. Muallimler hükmen partar etmeli. Okuçular sen geleceğini öyle bir şeye sokuyorsun ki geleceğini partar etmeli. Olur geleceğin çiçeği ya geleceğin sonuçta ülkeyi yönetecek adam partar vurut ya. 3 ay oku yapık. Hangi ülkede böyle bir şey var? Var mı öyle bir ülkede? Yok. Ya Krasnov diýdim on başga bir zat ýadyma düşdi. Prezident gelýärmiş diýip şol Krasnovda işleýän oglanlar tanýanlar taşeron bolup bolun. Näme diýä o ýolkolary diýä gurapdyr bolun diýä. Prezident gelýär diýip diýä aýrybam ýetişmendirler. Eline ýaşyl sprey alyp bara guran sara ýolkolary diýä ýaşyl boýapdyrlar. Mene şonu eşitdim bolun bäýbä diýdim bu bolaýtdyr diýdim mene şonu eşitdim bolun. Prezident gel ya deyip şimdi yollar şu yoldan geç ya prezident deyip Mhm. Farz. Hakiki. Ya menem şoň üçin diýenler, men diýdim, şunu diýdim, halkyň içinden bir çykyp etmese bolanok diýdim. Men şu Dubaýda oturup şu ýoluň üstüne meni şu ýola gelmegime de bar, şu taýda hemmeňiz belki bilýänem dälsiniz. Meni şu taýda gelip şular ýalyklym etmegime uňuly ýardym beren, birazjyň pikirimiň ütkemegine sebäp bolan oglanyň ady Bayram Allalypdyr. Vatandaşlar. Men hatta Kanada'ya gidip barýardym. Kanada'ya gidecekdim. Bir tane aracı firmanyň bilen. Onuňa mä dokumentini görkezýän $300 tölegem etdim men şoňa. Jemi $1100 төлesem men Kanada'ya gidýärdim. Häzirem garaşyp ýatyr ol. $700-800 төлesem men häzirem gidýän ýene şo taýp. Ýöne diýdim-de şu gidip barýan ýüzümi bäri gowurdum. Borlay şu yani vatandan öňüm geçibilmedik adam. Men okuwçy wagtym men şu taýdan öýlenip galmaly adam men. Ýöne men şu wagt öýlenmedim, watanymdan geçip biljek gelýdim. Ýöne soňundan Türkmenistana gitdim. Hudaýa da şükür gülýär maşgalanma, çagalanma. Iýçelik puşmanlar galanma, şu Türkmenistana baranyma. Gelip ýene soň ni iýlem mana, menem mana bolaýynda näme üçin maňa örekmeýdiňe diýen pikir bilen menem Kanada tarap ýüzüme urup gidip barýardym bolun. Bayram Allalyp şol ýöň kömek edip halka ýene edip beren oglan. Şoň bilen men akşamlary Dubaýda kam 2 sagat, 3 sagat biz Zoom'da gepleşýärdik. Näme üçin beýle, näme etmeli, onuň soňunda şu karara geldik. Bu diýdik bu daşyndaky ýaşulyňa etjek bolýan zady bilen diýdim bu ýüze birek birine beýdi şu oturşlar bilen zat bitjek ýaly diýdik. Näme üçin bir etmeli halkyň öz etmeli şunu halkyň arasyndan bir çykyp bir da etmeli diýen pikir bilenem şoňa geldim. Fevral aýyna, ýanwar aýynyň aýagyna ýa dokumentden tapşyrymdan soň fevral aýyna ilçikana men näme üçin arza ýazdym? Kanuny ýol gutarmaly men üçin ilki. Kanuny ýol gutarmaly. Ondan soň men şu zatlary etme hukuk alýan özümi. Näme üçin? Kanuny ýollar gutaramdan soň menne başga çykalga ýok diýmelem-de.
Diýdim hem de. Kedek Dubai'da berde de bir gedek yazdım. Ödem yazan ardan häzirem dur. E-mail edip uruttum. Ankara ilçkanan poştasında da durandır. Ona meğer isteseler mesutname edip görkezibiljek. Men diýdim, bärik geldim diýdim. İkametim bar diýdim. Ýöne bu ikamet maga işlemene mümkinçilik beren ok. Maga kanun esasında raboçy wiza gerek. İşlemene wiza gerek. Onun maga edil häzir alyp berjek diýene ýok diýdim. İkamet bilenim işlemene mümkinçilik berilen ok. İşlejegem dälidim men. 14 saat işlemene borçlum dälidim. Siz diýdim, ya diýdim, ýol açyň, akydyň men diýdim. Ya da men maşgalamyň maňa diýdim, Western'ın bilen pul iýermene mümkinçiligi bar. Şolar maňa uğraşsynda men şoň hasany ýaşajak diýdim. Açylýança ýöne maňa ýoluň açylany gerek, maňa gidenim gerek diýdi. Ana jogabam ýok. İlçkana uğrat diýdiler, ilçkana uğrattym, ilçkanada daşary işlerine uğrat ýazdydy. Soň diýdi, sen maşgalaň diýdi, şo taýdan habarlaşybersin diýdi. Niýeden habarlaşmaly demem, şäher häkimliginde miýdiň bir nemesi bar diýdi. Kabineti bar diýdi. Muňa da gelinim baryp ýük tutdy. Baryp ýük tutdy bolan hiç jogap ýok. Daşary işler miýdine arda ýazyň diýdi. Arda ýazanymda da bir gedek arda ýazdy. Yollaşım getirin diýip ýazdy. Oňa da jogap ýok. Oňa ýen 1,5 ay geçdi. Ondan soň ýene 20 gün boldy. Ýene bir arda ýazdyk. Onda meni göýberim diýip ýazdy indi. Meni göýberim diýip ýazdy. Menem aýtdym gelinime. Men diýdim şo Türkmenistan diýdim. Düzelse ýaşaýas, men tam iki seçenek koydum oňa da. Ya diýdim şo ýurt düzeldip ýaşaýas diýdim. Eger halka gerek bolsa düzüp ýaşaýas diýdim. Bolmady düzüp bolmaýanam bolsa sizem çykyp gaýdarsyňyz da diýdim. Bidem öz günümizde görürse git ýaşaýbersin, ýerde ýaşamak bolsa diýdim. Ýöne men bir zady görýän halka da gerek bil däýýäli bir hil bolup görüşmez. Seredýän bolun. Birek tapan son zatyny. Öyle dursun kajygynyň sawry utorda atsaň. Ýöne her kime bir zat diýerler. Yani biz birine laf atıp bara yok o tat yok o teke şu ara gerek geller sorayarak zat bileyim. Sonuçta hepimiz bu Türkmen. Şu Türkmenistan'ın hepimiz Türkmenistan'ın vatandaşı. Bir şu önüne çıkanın mara öz birimiz ayağına paltur ya. Men geçen var. Men haçanlar girem yoktum bile ama. Öz birin ayağını vurandan var. Birinin yakağından tuttu, bir elinden tuttu. Hadi kardeşim sen en iyisini yapıyorsun. Diyeceğin yere birimize paltur yaz. Ya o millet paralı, tire paralı. Men pikirimçe akıllı olanlar eden oğlunay. Onu var ya öldürüm, infekör, user diýip ýazylan at bilendir. Adam yoktur şoň, userdir. User 78 näçe bolup sifir bolup gidýändir. Şoň profiline girip gör, şoň profiline ýekeje ýüzüň orkadan videoda ýoktur. Men şu wagt içinde gawat gelem mokdary. Şoň liçni gawat gelsem de kontaktyny ýazyp, nomeryny tapyp şoň bilen jaňlaşyp gepleşek bolun ýok. Infekör diňe user diýip ýazylan adamlar edýändir. Şo user diýilen adamlaram köpsi hökümet tarapyn finansiýer edýän haramdadalar şolar. Köpsi. Şo iýminle şol birege palçygad edip birege düşürmäge dowam etýärler. Oyunu şol oyuna da gelýärler käbiri. Ýazdymy da oň, user mi? Boş ver, sil, poz, jogap berme. Käbirem oturup ol atvet berýärler TikTok'tan şunu ýaly user diýip ýazdy. Näme diýäň ay şatyr diýipdir. Sen dost şatyr diýäň bolun sen gelle maňa nomeryň berdi, jogap ber liçkama näme diýip jogap berip oň oýunyna gelýär olam. Etme. Etme. Cevap bile vermeli. Öyle adama ben var şahsen kendi adıma cevap bile. Ben bundan 2 sene önce başıma bir olay geldi. Geçen ben hatta YouTube'da anlattım onu. Sonra demediklerini bırakmamışlar. YouTube'da bunu bak. YouTube'da Azatlık Radyosu'nun kanalını YouTube'da paylaşılan videonun altına demediklerini bırakmamış. Dedim olsun be yazıklar olsun. Ben dedim bu kadar dedim şey yapmışım yazıklar olsun. Yani aşağı yukarı 1,5 senedir hiç siyasetten hiç dedim millete gerek geldi bana da gerek geldi. Ben de dedim düzenimi kurdum. Ama gerçekten ülke gidişatı Allah sonumuz hayır etsin. Ben sonuçta vatan da yapar ya. Vatan sonuçta benim doğduğum yer, doğup büyüdüğüm yer.
Göbek kanımın daman yeri. Benim enem atam tamam, ben yiyordum başka yurtta, tamam çağlamam yanımda Allah'a şükür, ama sonuçta Doğan ben abi. de insan gibi kendi akrabalarımın enem atam, ben kakam yolu kakamın cenazesine gidemedim. Biliyor musun? Ya. Konferanslık izin bile vermedi o Şonyal ara. kän adamlar. Şonyal kän waka wa. Şolar ýaly gaty kök waka wa. Öze minni. Benim ara Bu bir ýarym ýyl diýmek kände adaw bulu. Bir ýarym ýyllap ýol ýapasaklamak diýmek bar ya manu maşgala sistemasyny pozdow bulu. Maşgala sistema aynen. var. Götünürdi Türkmenistana diýene berdi. Dogry diýe ýurdu götünürdiler wara hakykatdan. Bu bir bolýa ola eken bir ministr bolsaňam bir nemerek işler bolsaňam da biraz şunu öňüne alsak bolmarsyň maý bir zat şunu etmersiň bir etmersiň mu bir öňkü Türkmen Ya, başa masyň İsa'da yani bilen getiriyorlar. hakyky bir de muton başladyk Türkmen nimäne ne awray gal Yok, met şu ara yok. Onu eğitmen ona. Gayret edin. Türkmen sonuçta Türkmeniz Urvara. Tam ülkedekiler haramzada gerçekten bu yönetim sistemi haramzada, ama Türkmeniz, ben hiç o zaman Türkmenimi inkar etmem. o inkar Türkmenim. etmek başka bir zat. İnkar etmeler olur. Bir de inkar edemez. Gönü utanmak başka bir zat var. Utanırdılar ama. Tamam, yönetim sistemi tamam, yapacak hiçbir şey yok. Evet şu anda Çin, bak Çin, orası öyle. Çin'le Edirşiyan'la en demokrat şeyde rejim olarak Çin diyor da Çin'den daha kötü Türkmenistan. Bilem o taksim onu bir yarım ülkende de olay. Yönü yol yapıp sakla oturup bir kuyakin hostan Türkmen neyelek millet disini Türkmen. Bizim özümüz bilýärse ha. Aşgabatda bol, Lewapda bol. Kimin goşkusy şol? Gelermi ka kim biler? Geler enes pışır dayar garadan. Meýeme şol Kerim anlatırsın. Kerim Urban'ın Bütün o karışıp durur. awa. Türkmen başa daýamay şu zatlaryň başyny başlan, köpdadyň başyny gurup giden soda. Türkmenistan Edirşiyan üst açık türme. Hawa biram Üst açık türme. Türkmen pataçylykda zada üns berýän millet. Yani hökmany suratda barmaly, insan konemesini hökman 3'üne 7'ne 40'ına görünmese de hem üçin görünmediň diýip ýazgarlayan millet o. Hanymyň önüň ýazgar ýadyňyz. Näme üçin indi Türkmenistanyň içindäki garnaş topboklamyz, ey daşar ýurtda inlenmez galdy, doganlamaz galdy, jiglenmez galdy, açyň diýip bolar ama taýdan bir ýerden diýmeli, men kakamyň patasyna gelmelidir ha diýip. Olaram şeydi bitlerden bu goýmalarla. Ha şey. Yani ilwini alyp gören şol. Bir ilwi bar eken men şonu bir aljak bolup gören ýanglan, ýa kommun ýanglanmasa onuň bilen gepleşer. Böyle. Hey, bilmedim ya. Allah sonunu hayır etsin yani. Ama biz şimdi Edirşiyan'da yurttaşına, tamam yurttaşına %80'i gençler, diyelim ki 27-25 yaş filan, 40 yaşa kadar yurttaşında. Bütün kellesi işleyenler, okak gelenler, tupoylar anarda bilen hepsi onun koltuklarda tupoy. Dutor ukolur bilen o. Dutor ukolur bilen o. Dutorundan var mal lutor bile olmaz, dutorundan mal lutor. Yaramayan olup da balnisa üstün ölüyen gün işini ait ya. Yaramayan olup balnisa üstün. Olunlara bütün okak gelenler yurttaşında. Şut salam, salam Rüstem. Sesi geliyor mu arkadaşlar? Sesim geliyor mu? Bana sesi geliyor. Ha geliyor. Tamam. Evet, bir de geliyor da o tayt geliyor mu karşı onu bilen yok. İlmen sesi yok diyor. Geliyor hadi gittirler. Dostlar
söylemek istiyorum. Az önce Kemal, katılan Kemal, ben kendi tahminlerimi söylemek istiyorum. Burada söylesem doğru mu bilmiyorum ama e, Aydın aydın. yani yeğenleri gibi geldi bana, bilmiyorum yani. Kemal Evet. 77'lik gördün de yok, ben zannetmiyorum ya. Ben zannetmiyorum çünkü Kemal yegenleri gelip bara olur medeniyetli bir şekilde gepleşip giderdi mi ya da soğuk giderdi mi olur belli de. Belli zaten. Ha. Benim fikrimce o, yani bilmiyorum. Ya Instagram'da öyle de, o yüzden yani oradan yola çıktım yani. Yok, hiç Yok, kimseden korktuğumuz bir şey yok. Allah'a şükür. Bir Allah'tan korkuyoruz. Başka hiç kimseden korktuğumuz bir şey yok. Kötü bir şey de söylemiyoruz. Biz Kork ülkenin yönetilen rejimini söylüyoruz. Bunda bizim gayet doğal hakkımız. Doğruları konuşuyorsunuz. Doğruların arkasındasınız yani. Sadece ben kendi fikrimi söylemek istedim yani. doğru. Yok, yegenem bolsa gatyk olurdu seyak diten. Biz tagam şoňgulen gürleşjek bolsadyk, olar hondan näre bolardy. Eger şular ýaly erik gelip olaryň pikirini alyp näme üçin şey diýip öýrenlerini özlerine de sorardyk. Göni zannetmiyorum ol diňe isim benzerligim ka diýjek bollarna. Hmm, olabilir. Çünkü ol adamlar bilip oturda biziň näme gepleşip oturanymyzy diňläp gelýärler da girýänam şoňa. Ine seredin siz näme üçin ýörüte şutaýda? Rüstem dost näme üçin şutaýda belli zat. Ýörüte girmeýänler bar. Şu gepleşi görüp vay canım goýsun yok yok. Ya da ina men şular ýaly kwartira arada gözleýän on aktivist men dat ele bele diýen bolun çekinýärler. Men bir mundan 20 milyon has başga ýerde de ýaşaýardym. Am diýe bize ziýan gelaýmesin näme çekinýänler bar da gorkup çekinip oturanlar. Ay Ya men näme var diýjek? Näme azatlıkta diýjek? isteýän bolmara klasdaşdan bile zan etmedin oýda. Bizim azatlıkta klasdaşdan bara zan etmedin oýdy. Didim ki bak olanlar ben dedim berde ödem işleplerin olanlar ama klasdaşın olanlar men dedim normal olan bir şey anlatıyorum. Dedim farklı bir şey söylüyor muyum? Söylemiyorum. Yok. Dedim Türkmenistan'da bolup biten zat aydamak mı? Yurt dışına çıkıp adamdan çeken kıyınçılıklarını aydamak mı ait yani? Dedim yurt dışına okumana gidenlerin dedim kıyınçılığına ait diyen mi? Ait diyen. Dedim üstüne ne mi koşuyan dedim. Yok hiç tat koşma okuyun ayıtmasan o dar el üstem. Dedim bu kadarım korkmam ha. Sen Arap'ta Hadi işleyen mi Rüstem? Özüm. benim azatlıkta istedim. Ben 2014'ten 2019'a çen azatlıkta istedim. Ha, tuğrama. Aynen. Ya azatlıkta işlemek diýilen zady var ha, şeýle bir ýalňyş adamlara empoze edipdirler da beyinlerine şu taýsyna. Ya azatlyk okumak sanki watan düşmanlığı falan filan yani. Ama ben Tamam şimdi kardeşim. Yani sen söýdür o zaman watany. Onu söýdür sen. Gowy işler et. Näme üçin şoňa mümkinçilik ýokmy? Näme Özbegistanyň prezidenti öz halkynyň öňüne çykyp tupan turany baryp özüni söýdürip bilýärdi. evet, Sen näme söýdi bilen ok? Türkmen. Ahranaň ýokmy ýanynda? Ahranaň bilen barda halk bilen gepleş ay. Eger halkdan gorkýan bolsaň 2000, ahranaň alla bar. Ama bir sorawy gepleş. Berdiň 2017'de wagty bir gedek meniň prezidentimiň halk bilen gepleşip oturany görmedim. Bir gedegem göremok. Her safar görmezsin. ýokardan ödem bir sözüm ölme gepleşene näet gepleýärdi. Edip doğduğunun burnunun gallarıp honun ver çiğişip gözüm çıkan men sen dip ministerlerlerine. Sen kim o sen beýdip halk bilen beýip ya ministerle gurlaşar ýaly. Sen bir de hyzmat üçin getirilin şo taý. Halk üçin hyzmat üçin geldin. Çiğişmäne wapşe sana hukuk berilen ok. Kim sen? Halk Sen bir de hyzmat etmeli, halka hyzmat etmeli. Başaran okmy? Gümüň çekýäňde gidýän ýerine başga birini goýýas biz. Bolly wsio. Ýöne bizimkiler an ha gorkýar şonu. Diýmekden gorkýar şo zady. Prezident oğlum Hudaýa deňek goýdular, oňudan söz aýdyp bolmy, diýip bolmy, näme edip bolmy da ne? Edip bilen okmy? Edip bilmänem suud etdiň sen. Birinji 5 ýyl bir oturdun, ikinji 5 ýyl bir oturdun. Soň negisiň arty urady 7 ýyl urdun. Inni ýene oğul nebere tuwalamy Aşgabatyň içinde Aşgabat gurup özüňi daşyna agoro daýlap tutuş nebere bilen şoňa ýerip oturjak bolýarmy näme? O Bremia diýen kinodaky ýaly. Daşta oranım çisteneklak koýarsyň. Şoňa da men 100% bilýän şoňa öz topboňdan ýa-da öz
klanından ýeňden minister Sumok bir topar olaram madır. Aydymçy Sumoklar bardyr, Anuş Muratdur diýýäli. Gidersiň de sen şo taýda oturarsyň da öldürmüşsüň, ýaşarsyň, niýetiň belli. Niýetiň belli ýani. Halka ýokardan seretmek diňe. Ay garaz. Näme malya mena şo. Ýüregim bilen ýaşaň bara watan awarlaryny ýüzüni görsem, ýani wyn üstün diňleýän her sapar. Öyle bir şey ki ama bunun bu hala gelmesi bizim hatamız biliyor musun? Bizim hatamız kanyasına. Görüşün yerinde bu duruma gelmesi bizim hatamız. Bir ministerlerin hatası, ministerlerin iç organının, İçişleri Bakanlığı'nın yani mesela iç organ. Bir de Türkmenistan'ın vatandaşlarının. Bugüne kadar hiç kimse ama öyle bir şey ki Türkmenistan'da diyorum ya küçüklüğünden yetiştiriyorlar. Aman milisiye geliyor. Oku milisiye geliyor mektebe. Ne yapıyorsun? Ay bilemem. Milisiye geliyor. Ay milisiye. O şekilde yetiştiriyor. Normalde Türkmenistan'da çağlar bu şekilde korkup yetiştirme. Ben şu ayda yaşap ben onları çağlar milisiyeyle görüyor. Salladığından görüyor. Hiç tadından korkunak. Türkmenistan öyle bir şeydi ki. Ben o psikolojiyi 2 sene içerisinde attım biliyor musun? Ay milisiyeymiş. ya men wapşy gorkup ýaşamak, Türkmenistan içinde de gorkup ýaşamak. Doğru maýda men baran idaramyň gaýtynda bir bara ölçü bir edip kesse men Salgyt Gulluk maňa şol 250 milliona ýakyn jerimen ýazanlar Salgyt Gulluk inspektor we welayatda. Orada dip birdi bayram allan. Şoňa da diýdim men o siz haramzada o diýdim siz. Siz diýdim başga diýdim hemme zady düýetdiňiz diýdim bir men düzgün pozulmuş wagt diýdim. Siz maňa diýdim ay 10 etmäsiň 10 20 ýaş götürüm tölemöllüň sen 2 oluş tölemöllüň töläpsiň diýip men diýdim bu näkaret etjek bolan diýdim. Sen diýdim girdi salgyt bolsa men girdejimden almala diýdim. Salgydy girdejimden almala diýdim. Sen näçe bruttodan alyp oturýarsyň diýdim. Brutto opşu gelen puldan alyp oturýarsyň diýdim. O pulun içinde men diýdim maşynyň awtobusyň remontu wa diýdim. Eden çykdyjlanma diýdim. Bindin rasxotlanma diýdim. Howadan ýakan owa diýdim. Sen şolary aýyrmaly, onsoň şondan 10% tutmala diýdim. Ona maýdan ok diýdim. Ay diýä düzgün şeýle kanun şeýle. Men şundan çykyp bilemok. Bar gitdi diýä onu diýä haýsy usta bejerden bolsaň şu nemeden barda çek getirdi. Ey sen killen yerinde mi diýdim. Haýsy usta diýdim çek berýär diýdim. Haýsy usta bar diýdim. O köne ýarmarkaňa haýsy usta barsaň sen eliňe çek berýär o diýdim. Ya diýdim sen zaprakaň çek berýärmi diýdim. Ya sen magazynyň çek berýärmi diýdim. Baraňda saňa çek berýärmi şolar diýdim. Ay bar gitdi diýe ýasatdyr diýär o gaýtam gidip maňa ýany ýalňyş ýol salyp berýär. Aýyr diýär şon diýär şo çeýir diýär getirmeseň men aýyr bilem ok diýär. Oho ýaşul diýdim. Sen maňa ýalňyş ýol salyp berýän çaň diýdim. Sen beýle kiratlar düýedip diýdim. Onsoň menden sorasaň bolan okmaý diýdim. Han çeýiň diýip diýdim. O zatlara bir düzüň ok diýdim. Ýene de gelip maňa diýdim çeýiň han nip soraýanlaý diýdim. Şeýdip bara men şodum öçen pullun şart getdi gönümül 25% tutdular. 25 üstüne de 40% penýa. Yo nämemişin wagtymda men şonu tölemendirmişin. Wagtymda etmendirmin. Oho janowun bu on ýaşa NDS. O NDS maňa firma tölemeleken. Menem onu almalekenimde gidip NDS tölemelekenim. Men işleýän ýerime maňa tölemendir onu. Siz diýdim o taýyna barlap diýdim maňa töletdirmelämi diýdim. Şoň üçin ardam ýazdym. Dinleyen yok. Bu konuda yine men günahkar olup çykýar. Töledim hem ýöne şo jerimany. Yapdym sonunda. Men Savhozda 2014-2010 üniversitesi traktör sürdüm Savhozda. Oly traktör täze Belarus almak üçin o mal $200 pul berdim. Savhozda täze Belarus almak üçin. Savhoz öyle Savhozda aylık yok zaten. Hiç iyili. Traktör sürüyenlere. Kireye gece daha 10 kesen istedim. Gitti. Bilem ok näme şu çık gitti. Yani kireye diyor. Kireye edip näme gadany bilsen özüňki diýädi. Ha, gadan başlayan molun hakimin ornwasary Bayram etraf hakimin ornwasary ya ýene bir birdi. Gelýär. Gece kireye etýärken, sen kireye etýän. Ha o. Sana ştraf yazmaly.
Vurvara loşka bilen yığnanyny kepçeyle alýarlar. Alo, men hücuma karşı bölüm işledim. Polisiýada işledinmi ýa adatlyk radiosyny işledinmi? Ben Adatlyk Radyosu'nda Dünya Türkmenler gepleşigini işledim. Ama pul verip hiç Adatlyk Radyosu'ndan var. Yekece manadan pul alanlarlar Türkmenistan'da tam bir tane maydandırlar. Alo, men wara. Ýa düşünmem adatlyk diýdiň oýun, adatlyk etraf polisiýa wa, biram adatlyk radio wa, haýsy diýip soradymlar. Yok öyle bir şey değil. Öň milisiyada işläp çykanlarym mam, ol öň narkozeli işläp şu wagt işleýänlarym aramda. Her hiladym ma, olary da bir forumymyz wa, soraýar. Sadece näme bolsa da azda känne sistemany bilýän adamlar. Eger öň polisiýada işlem bolsa da, eger öň adatlyk radiosyna işlem bolsa, senden şunu sorajakdym men. Ine men düýün öňün habar okudum adatlykda neme diýe, aýdýa Eýran türkmenleri diýe makalaň aşagyna tesbir ýazypdyrlar, başga bir ad bilen. Öz adlar bilen nälen başga ad bilen tesbir ýazypdyrlar. Şolaň öýüne diýe jaň edipdirler. Türkmenistanyň jaň edip biz sen ýaşaýan ýeriň bilýäs, onu ýaz, muny ýaz diýip makala ýazypdyr adatlyk. Ilme diýjek bolan adam Eýran türkmenlerine Türkmenistan içinden jaň edip ay bilýäsip olar gorkup bilmeýän olar başga hökümetiň adamlary. Näme şu şonýalyk ýalan maglumatlar arasynda ýazýar. Adatlyk hakykatdan hem ýazýarmy? Ýazýan bolsa näme şu şeýle maglumatlar ýazýar? Normalde Adatlyk kolay. Ben şimdi Türkmenistan hakkında gerçekten bir şey söylüyorsam ben onun aslını vermeden ben devlet başkanlığında çalıştığım zaman aslı olmadan bir şey yayın yapamıyordum. Aslı olacak. Aslı olmayan bir şey yayın yapamıyoruz. Neme de düşünürsen düşünmeyenler var. Şimdi aslı olmayan nasıl? Türkmenistan'ın içine bol yandatları aitmek için hakikat bolmasa hakikat neye aytacak bolun? Hakikat gerçekten hakikat olmasa şonu aytıp bilen yoktu. Böyle içinde jurnalistler varmy? Jurnalistler öz arasında şonýalyk neme diýerlermi, dawa edýärlermi? Biri ýalňyş maglumat berip, biri dogry maglumat berip. Bare şonýalar adatlyň içinde Aýmurat dogry aýtdyň. Täze şoň içinde de videodan çürükler bolup durýar. Daje 2007-den öňkümay 2013-den öňkümay arhiwinden postlar, ýani pulu işleýän adam her ýerde de bar, adatlyk bolsun, oň içinde bedene adam bardyr. Her ýerde bar. Pul Adatlıkta illaki vardır. Yani biz sonra ben normalde öz adım bilen çıkamaktum adatlığa. Başka adla çıkıyordum. Adatlıktan değil de adatlığın ilişkisinden bir tane adam beni açığa çıkardı. Ben o şekilde açığa çıktım. Normalde ben adatlıkta arslan olarak çıkıyordum. Ondan öz adımdan açığa çıktım. Dedim öz adım. Häzirem işleýän bunu. Yok işlem yok. Ha, indi gaýtdyňyz onu ha. Yok, Allah. Men seret Diýjek bolýan adam adatlyk bara halkyň tarapynda däl owan. Men şoňa näçe wagt ber tinet gelýänne şo ýurduň içinde pişigölli, güjigölli bir şo taýda näme bar? Bir genneje bar daýda. Nura näme şoňa di? Açylywa, durfol näme açylywa? Foltan açylywa. Bir şol hakykatdan hem dyrjaşa gurda etjek. Olam ýurduň içinde, ýurduň başyna aklar, on çok dyrjaşanok. Seret sen şu diýäni kommentariýaň aşagyna menem öz adym familiýam bilen kommentariýa goýdum, gördüň mi Aýmurat? Men Nur Muhammed Annaýew diýipdir, indi biz gorkup bilmeýäňiz diýip. Ýöne hakykatdan hem ol edilýän zat Eýranly türkmenleriň öýüne bar ýa-diýýär. Ine şo Türkmenistanly türkmenleriň öýüne bar ýa-diýse biz öz aramyzda eşitjek şonu ýok, baranok ýalan maglumat diýip aýtjak da bilýärmi? Ol Eýran türkmenleriň men kommentariýa oturanlyk tesbir ýazyp oturanlyk göremok. Birinjiden, ikinciden hem olar Eýran partilini gowukap bilýärler. Türkmenlerni köp şolaň okam bilen ok. Tesbir ýazýarlar. Ben şoňa men goýdum şonu adatlyga da deňlik bolsun dik goýdum. Sizem gorkujak bolmaň halky diýen manyda biderek. Gorkujak bolýar da bir şey var adatlygy satyn aldy biziň. Satyn aldy men fikirim. Edil şumal adatlyk %90'ı Türkmenistan elinde. Türkmenistan hökümetinin elinde. %90'ı. Doğrudur. %90'ı Türkmenistan'ın elinde. Näme üçin diýsen adatlıkta müdür vardı. Müdürü çalıştılar 2019'da. Kim şoňa adı?
Ha? O Pakistan. Yani o Pakistanlı Türkmen bir diýdim ay Pakistanlı bir geldi diýdim ay. Şo dämi? Ha o. Müdür daha çalıştı. Azatlık Edilşman bu Türkmenistan'ı gerçekten Türkmenistan'ın halk için işliyor diysen yalan mı olur? Türkmenistan'ın halk için ne Türkmenistan devlet için işliyor. Azatlık'ın köp havarı %90 diyene %90 yalan havar. Gördüňiz Artık hem vatandaşlar. Yani onun için men Azatlık artık pikirimçe de seýle. Seýap diýsen bir hilek halky gorkudýanrak, ine laýyk basyp durup bolyn Türkmenistanyň içinden jaň etdi diýen bolup, şolar ýaljak habarlar goýan bolup halky laýyk bassaňam bular görýän eken o diýen ýaly samsyk habarlar bilen adamlaryň gözüni çaşa urjak bolýarlar. Menem şoň üçin şo taýyk tak şunu için azatlygy bir gezek öz adym bilen ýazmadyk, kommentari ýazmadyk oglan at familiýam bilen şo taýyk kommentari goýdum. Görüň watandaşlar. Eger men ştada 60 adam ma bolsa, şo habar tapyň azatlykda bazdyr, ýanky diýilen habar, Eýrany türkmenler bize şunýaly diýilen ýanky Aýmurat şo habaryň dolu adyny ýazsana şo ýazma şonu. Şonu okan aşany kommentariýadan doluryň azatlyga da diýin yalan habar diýip ýazyn men pikirimçe. Indi wara toko dowlet sistemasy şolaryň satyn alan güjükleri bilen hem görüşmeli biz ýeri gelse. Azatlıkta Önkü Sapanrat Niyazov'un galemi vardı Azatlıkta. O direkt açıklar direkt Türkmenistan olurken ama hiç kimse dokunamıyordu ona. Onam avarı oldu, yok oldu. Nememi kim şoň ady? Yo olunç avar Zaten ýokdy onun geziyatı oldu. O ara o bilýän. adam yok olandan sonra zaten Azatlık işini gördüler. Men ana şol adam ýok bolan wagtam okuýardym şo habarlary. Ýok bolmakad okuýardym. Onun öňem okuýardym. Indi çoto soňky käbir habarlary ýene bu näçe azatlyk. Ýeri gelse tankitleýäram bu, ýeri gelse görkezýäram hakykatları. Ýöne ýeri gelýäram bolan uwurlýa beýlek. Şo uwurlan wagty izna çıkýarda bir alış çalış bolýar şo taýda. Pulmy näme? Ben Azatlık'ta şu Türkmenistan'a uğrulacak vaktim ben direkt şeyde otururken karakolda otururken polis karakolda otururken ben demirlerin içinden bu şekilde videomu çekip attım. Bakın dedim ben dedim Türkmenistan'a gidip arayan dedim. Türkmenistan'a uğratıyorlar beni. Azatlık çoğunu yöne paylaştı. Da. Bak dedi İstanbul'dan Rüstem Yusuf Türkmenistan'a gönderilecek oluyor. Ama biz insan haklarına bunun dedi müracaat ediyoruz. Başvuruya Rüstem Türkmenistan'a uğratmama için diye. Azatlık paylaştı yani. İyi gidiyorlar hakkını ve şimdi o atama yeme. Ondan sonra ben çıktım 3 ay kaldım içeride. Tam 94'ümü aldım. Çıktım. Öyüme geldim. Azatlık ondan sonra çık geldim. O zaman ben TRT'yle müdürle gepleştim. Rüstem dedi neyme diyen, neyme düşünüyen işleşeli mi sen bilen? Dedim ama ben dedim işleşecek bilen katam görmen. Ben dedim zaten işim var. Sizin dedim işleşecek. Ben dedim Azatlık'tan bu neçen dedim 5 yıldan ver dedim ben Azatlık onun için dedim 5 tane pul alamak dedim. Ülke Türkmenistan devletinde bolup biten zatlara ayıkladım. Bundan sonra dedim yok ben ayçek dedim katam görmen. Yöne ben içerideyken icem daha aynı bir anardan çağırıp Ol edil 100% beýlägem işlany yok. Ýöne bir hilek 70 metreden motorun beýlägi işläp bir hilek 20 motorun beýlägi işläp gaty bir üns çekdirmejek bolup ýaman hitran bar ýa. Den goşut. Ha? Dostum. Radio toplum diýär Türkmenistan. İşleyen sesim. Men Maragana sen işleyen vaktinde elde sen menin soruma cevap bersen doğum prosto berdi pikrimizi alışýar. Bul naýez ya seni yanlış ya sen bir watany ýamanlaýan ya sen dönük olar ýala gurun ýok. Aramyzda prosto narsa dogonlyk gurun. Diyecek bolýanym Türkmenistan barada. Bolşunun beter maglumatlar azatlyk çykarýardy. Onu kim getirýär? Näme sebäpli getirýär? Kime peýda bolar? Ýok zady bar edip bolşunun beter
gariban eýleň beýleň edip çykarýan nemeleri bardy, tekstleri bardy. Men azatlygy diňleýän, käbet gaharym ele. Men sana bir daha dedim, ben 2 ýyldan beri azatlyk var, 2 ýyldan 2019'un Haýsanyna çık geldim, maýda çık geldim, ben 2019'un maýynda çykdym geldim. Şondan soň gün bir aý azatlygy gepleşdim, ondan soň azatlyk edilşmal diňleýän mi diýsen azatlygy diňlämi? Azatlyk diýenem mesela müdiri değişti. Ünkü maglumatlaryna görä, içinde illa sonuçta bir agaçda hemmesi Google zakatı, elma ağacında düşün hemmesi Google olmuyor. İçinde çürügen mi oluyor? Diňle, ýekesi minut, bir minut. Şol Türkmenistany bolşundan beter çüredesi gelmek üçin bolar bolma maglumaty sizlere diýdiren kimke? Bak ben bunu maglumat diýmedim. Ben Türkmenistan'da bolon biten ben öz ovamda, öz şeherimde bolon biten zada aýtdym azatlyga. Ya şeyle bir zat var, teret değil. Teret şeyle bir zat var. Bir jurnalist, elik jurnalistin näen habar taýynlap, näen habar urutýandan habarsızmy diýen, buloň esasy redaktorlar çödýän diýen köp zady. Olaryň bir redaktor satyn alýardy. Muňa mysal üçin dogry habar, muň getiren dogry habaryny berýär ol. Ýöne elikiň getiren ýalňyş habaryndan berýärdenim şonluk bilen redaktor o taýdan pul alyp işleşip çödýän diýende diýip bular jurnalist, olar redaktorlar çödýär odaklar köpünçe redaktor satyn alýar. Maňa azatlykda işleýän wagtym, azatlyga gepleýän wagtym Türkmenistan'da bolup bitýän ben şunu diýjek diýen, maňa ýok Rüstem bunu diýme, bunu diýip bana hiç ilip baskıya bu şekilde Rüstem sen Türkmenistan daha çok kötüle. Ben diýdim nedir Türkmenistan'da halkın çeken kıyınçılıkları, yolların oňarylmasy, halkın çeken yurttaşynyň çeken kıyınçılıkları ben onu diýdim. Hiç kimse bana azatlykda Rüstem sen bunu diýjeksin diýip bana bu şekilde tekst gelmedi azatlykda. Muhammed Tahir mi ya da Faruk Yusuflu mu? Şoň bir nära Katar we tankitlediler. Eýşe Muhammed Tahir diýen ýalňyşmasam mümkin bara. Şolam hökümetiň nemesi bolup çykdy diýip gurulmalar bardy şol ýaly Alamrat Rahim gepleşiginde bardymy? Alamrat Rahim normalde Alamrat Rahim hem eskiden azatlyk radyosyny. Barmut Штайда вара 808 Залина. Вы кто такая, что вы угрожаете? Ну давайте зайдите гости как гости. Приглашайте ее. Ты кто такая вообще угрожаешь человек? Вот давай гельсет Штайканы, олар крутой мы даем görürlü seni vara. Ты хочешь проблемы, я тебе завтра их строю, где? Ну давай строй тогда, нам тоже строй, если ты такая сильная, блин. Давайте. Çağırsana. Kurtçak. Kim ayağın bu profiline bağmay suratı görünsene şonu. Kim ayağın? Neyme diýerler ýene? 660 tane takipçisi var. Hani videosu adı var mı görürler? Kim Zalina be? 808 Zalina. Men sana я тебе завтра их устрою. Давайте нам тоже, мы тоже хотим. Мене var şu tabi gördüm kızım açıldı. Kime ustro edecekmiş? Taganova edecekmişsin. Taganova. Her kim Taganova asırnalı? Anadan şular yalı şu nemeler var da aramızda. Neme diyen bağışlan kulağımın olun tutuyorlar. Golçut. Bilemin ne mesela? Şu tayda var ha. Edil menin ýaly gorkak bolman, edil Rüstem ýaly barsy var. Açaçan gürleşmäni. Özüne ruhsat bermeli. Şoda hemme kişiydi başlata var o taýda etjek alajam ýoklay olun. Şubat Rüstem var. Ondayan şunun barlygyny ananay Şubat edil Şubat. Şunun barlygyna begenýän. Men hatta tanamok muny. Yani şun barlygyna begenýär. Sebäbi men munça bolup bilemok. Öde orçaya diye öde Zalina adı, gyzyň ady özüm grajdanin niye? Özüňem orçayadan bolýanla ilki bir geplemän, uruny
garajdan inmi sen ya garajdan kamy sen? İlk şonu aýtdyň wara. Türkmençe Ay, bu gurulýar. arada bak, sana men de diyene bir ağaçta bir çürügen bolar, gowsan bolar. Onun için wara kulak atmaya gerek gel wara. Men diyene Zalina sekirdi mi? Olsun. Ha? Ha ola işte da Zalina 8 mi? Zalina восьмерка mı? Näme mi? Şestörka mı? Garaz. Geldi ayda. Gelecekmiş mi? Zapros verdi hani. Yo zaпрос berilmeýärler olur ýalak nemelerde gayrat bolmaýarlar Dinle, ýöne prosto Zalina. 808 Zalina 8. şonu Borla- bilinsene kim aýa nemesin göreliňmi profilini. Borla Mene boş- şu çıkýarmy? Dinle. Deme. 8. Suat bizi 77. 807. Adım dinle ya da. Şular ýaly portum mevjutları yürüýüp bizim aramyzdaki agdy birligi bozmak üçin taşlanan portum mevjutlar. Birinin klibini yamanlaya, birinin ejedine yetdiýär, birinin diňe öz aramyzda birisine şatır diýdir ya, birisine marrok diýdir ya, bir ýeňil diýdir. Şunu yürüyüp gurulýarmyş. Я записывал, я все видео, и я тебе покажу шестерку. Да вы покажите нам, пожалуйста. Мы и так поставляем вот этот видео YouTube. Не волнуйтесь вы. Хорошо? Geçen kim o şovu inmi? Ha, şovu indi. Taşlar ki natri bukku diptirler onu. Bolu. Niye demişsin? Nämemişsin? Ya böyle da. Kimin nämesen moda bolup ketsin ara. Biz Türkmenistan devletinin olup biten şeylerin, Türkmenistan devletinin rejiminin yönettiği şeyini söylüyoruz. Kötü bir şey söylemiyoruz. Ya yok. Şu neme? Zalina kim ay bilen ulra ulan görüşüp görtayam Zalina bizim üçün var ha. Diňe diýişimiň arasynda et dolar bolýany. Просто что gelip bara sen устроить et Zalina şu edeniňe garaşa. Хорошо? Bir zaman sesi var. Bir minut. Yekaza minut. Doğan. Adatlıkta işleyen Rüstem Doğan sen ne dinle? Şuraya gezicik portum özü ünlü versen şuraya portum özü köpeleyendir. Onu hiç kaymalı değil. Onun yazgısını ünlüsen vermeliler. O prosta küçücük neme? Küçücük virüs bizim aramızdaki bulup geçen hadisalara virüs sunmak. Koronavirüs gibi. Yine şolarım yürütü haş edilen bizim Türkmenin, bizim ilimizin ağzı bir bolmağını istemeyen adamlar var. Şonu düşünüp bilen var, düşünüp bilmeyen var. Her birinin kendine, her birinin var küfür ettiğine kafasının dakkaveli var şu wagt olar begen ýa-da dowam edýär. Olary seretmeliler, üns vermeliler. Men ol TikTokçulara dowam etmeliler. Gaç diýemok. Awraň like al yönü arasında beýle boklu gurrun etýänlere üns bersek biziň minusumuzdur o. Ya elinden gelen o asman çeksinler var o dolam günümüz günler. Yok. Gowşut şolara üns berdiňden bermedin o. Berdiňe beter şolar köprek ýalmany başly. Şonuň ýoklugyny düşündüm. Bizim aramız yok olur. Anladı bildin mi?